Bir buluç toý edýär-de. Toý edýär ol. Aý dört-bäş sanak bolup toýa barýarlar, dört sanysy aý garagum bolup tans edip barýarlar-da, buljagada, buljaglanlar, başga oba baryp. Aý diýýär, bil, bular diýýär, çužoý oba gelip diýýär, ýaman erbet tans edýärler diýýär, bular şulary bir toýdan çykansoň uraly diýýär. Aý onam eşitýär-dä biri. Aý urjak bolýarlar, gaçaly diýip, pristawyň arkadan eňip barýan öňünden eýýäm on-on bäş sany bulç bolup zasada durlar-da. Nirä barýaňyz diýýär. Äý, birinji adyň näme diýýär. Äý, buluçlaram şo Alladat, Hudaýdat-da. Gel bärik, birinji adyň näme diýýär. Alladat diýýär-de. Seret diýýär, Alladan başga şuň hossary ýok diýýär. Uruň diýýär, öldüriň diýip. Äý, urup beýläk taşlaýarlar. Ikinjä seň adyň näme diýýär. Hudaýdat diýýär-de. Seret şuny Hudaý bile ugradypdyr diýýär. Hudadan başga hossary ýok diýýär. Munam uruň diýýär. Äý, üçünji bärik gelýär, adyň näme diýýär, Alty diýýär-de. Äý, buňa çaý beriň, suw beriň diýýär. Muň özünden başga bäş sany dogany bar diýýär. Muňa degmäň-eý diýýär. Äý, dördünjem pikirlenýär-de, men köpräk diýsem, men-ä öýe maşynda äkidip getirirler diýip. Äý, dördünji bärik gelýär welin, özüňiz bärik geliň diýip. Äý, ýanyna güpürdeşip barýarlar, adyň näme diýýär, On alty diýýär. Bu haram gyzyňyz geýinler biri-birinem tanaýan däldir, uruň öldüriň diýýär.